Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yeni bir soru edilipdir. Assalamu alaikum deyilipdir. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Diş çüyrep, içi boşan bolsa, ona tağam zatlı olsa, ya içini diş tevip doldursa, ya dişini qazip, çekildip, üstünden diş otursa, ya da ayrılan dişin cayına pişlep başka tel diş koysa implant diyorlar ve yine sonqi mühkem değil deyip son yerine mevat koyulsa bu kişinin tahareti ve gusli şeriatta dürüst bolyar mı deyip sorak ediliptir. Diş doldurmaklık ya üstüne bir rukeş diyek, yani üstüne bir çekiliye şonu etmek ya bir fiilin bir zat bilen mäkämläpdi daňmak, baglamaklyk ony mäkämlemek üçin, puhtalamak üçin hiç bir şer'an işgali ýok. Muňa awwal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döwründe de bolarmış jengde bir sahaba Arfaja diýen sahaba radiyallahu anhu diýişde burnu kesilende Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şoňa kümüşden o bir burun ýatapda ýüzüne oturdypdyrlar şoň. Yani burunda dem diş kümüşten yatapda otursalar, koysalar o kıymıllaman durmalı olmalı bolýa. Şonna ejada ursat beripdir. Soň bu kümüşten yasalan burun islenýär diýip aýdallaryna gyzyldan etsen hiç tat bolmaýar, gyzyla ursat beripdir. Hem gyzyl diýe erk adama dogurda dakynmakly edin. Amma zarurat bolan soň aýby ýok, gyzyldan edipdirler şonu. Hazreti Osman radıyallahu anh yaşlı oluşanı dişleri kavuşaşanına şonu sim bilen bağlaptırlar. Yani kızıl bilen, kümüş bilen dişini bağlaptırlar. Bu da sahih hadiste gelipdir. Enes radıyallahu anh şöyle dişinin üstüne rukeş çekip dem dişinin üstüne burat giydirilip qaimlamak için edilipdir. Ya bu işler sahaban dövründe de bolupdur. Indi dişte doldurulýar, ya çıkarıp dem onu yerden başka implant diye piç muhre edip de demi oturdulýar şonu goýulýar. Bu atky salynan dişler salynardy. Bitin dişi de mesela ýokarda o mäş diş aşağıda o mäş bitin goýardylar. Onu saklamazsa gyn içine de aňrabadat girerdi. Özde bir çalarak bolardy. Köp adamlaryň da demi kaňşyragyny o dişiniň yerlerine agyrdardy. Indi täzeden çykypdyr. On piç muhre edilýär, her dişi öz başyna ýasalýar, goýulýar. Or adam ödüşi ýaly bolýar, o mäkem de bolýar, gawatypdy dem gelişigi de bolýar. Hiç bir işgali ýok. Täret üçinem ya inne pek bolsa o peklenmek üçinem ziýany ýok. Awalan on ýanyk afw edilipdir şeriatda. Yani diş diýen adamyň awala bir zineti gelişigi, adamyň iki däne ýaşaýşy bar diýipdir, hayaty bar. Bir ýaşaýşaş adamyň özüň dirligi, bir hayaty bir dirligi de şonuň gelişigi diýipdir, bedegi diýipdir, ýa zineti diýipdir. Diş bolmasa adamyň zineti, gelişigi de bolmaýar. Agdy burnu da bir gelişigi bolup dem ýüzüniň küllen suraty onuň ütgä gitýär. Zinet de uly muhim zat. Onuň üçin bir dişini bir adam goparsa, sebep bolsa 5 diýe şonuň diýeti bar. 5 diýe bermeli bolýar. Bir dişini bir adam vurup dewasa. Hatta bir adamyň bitin dişlerini bir adam vurup da dewse, bir adamy öldüren ýaly 100 diýe şoňa tawun çekmeli bolýar. Yani diş diýen gaty muhim zat şeriatda. Ve onu dişi gyzyldan ýasamak, ýüzüne dämi gyzyldan kümüşden rukeş çekmek, sim bilen mäkämlek baglamak diýen sahabaň döwründe de bolupdyr o. Bu atdy için mesela şürip de için doldurulmalydyr, ya üstüne bir zat çekip de dämi üstüne rukeş goýmaklykdyr. Ya sim bilen baglamak, ya bir kulli implant etmeklik bolar. Şer'an hiç işgali ýok. Adamyň sıhhatini, saglygyny, zinetini hifz etmek üçin belki şeriatda buyurulýan zat o. Amma belki adam mazat ýaşap bir ýeriň dewilse, adam şu dewilen ýer aýyrmaýar ki, şonu näşit ýeseklenýär, bejerilýär, aparaty cerrahi edilýär de onu we şu diş de şonu ýaly adam mazaty beter de muhim adam saglygy üçin hem gelişigi üçin. Diş bolmadyk adam dogry iýip bilmeýär, ýenlaryny gawy hazmet bilmeýär, gelişigi de bolmaýar. Masam onu saklamak, hifz etmeklik şerian o wajib o. Dogrulap, bejerip saklap, bolýarmy saklamaly, doldurmaly, o her iş etmeli o.
Inni mesela doldurlan yer hamala ona dem suw degmeye täret bolmaya diýilen görün. Awwala wududa namaza goýjak bolan täret kılmaly bolanna agny çaykamaklyk sünnet o wajib däl. O suw oň ýerine degmäni bilen aýby ýok. Gusulda da Hanefi mezhepde wajib diýilipdir agny çaykamak. On wajibligi de qat'i ayet hadis bilen sabit bolan wajib däl. Oňa wajibi ijtihadi diýilýär. Yani şöyle dip aýtýar usul fıkh kitaplarına Hanefi mezhepde diye meselen täret güne 5 gaýta täret kılmaly 5 wagt namaza otam bu agdyň içini adamyň daşky ýüzüniň dersi ýany hasap etseň muny ýuwma hökmen ýuwmaly diýilse adam ýüzüni ýuwulşýaly munda haraj kynçylyk bolýar diýip ony adamyň ennamynyň içi hasap edilýärdi ony ýuwmak farzda sünnet diýilipdir diýe. Emma gusul diýeni hamala her wagt bir boljak adam näme gusul wajib bolmakly mümkin bir adam bir haftadan suwa düşünmeli bolsa wajib bolan inne pak bolýar. Ya ondan köpegrekden. Onun üçin gusulda bir haraj kynçylyk ýok diýip ony adamyň ennamyň daşy hasap edilip ýüzi ýuwulşýar pardy bolşýaly. Gusulda hem ben ýuwmaly onda ýuwmak pardy diýipdir. Yani muny pardy ayet hadis bilen sabit bolan zat ýok. Pardy ijtihadi diýer. Onun üçin Nurul İzah diýen Hanefi mezhebde bir kitapda onun şerhi de var Maraqil Felah diye şonda näme diýipdir? Wal asahhu annahuma sunnetani. Aglyň çaykamak, burnuňa suw almak gusulda sahihrak sünnet bolmaklygydyr diýipdir. Wajib farz däldir diýipdir. Bu bir. Ondan ikilençde bu hatta diýipdir dem aglyňda hamala balym bolsa, balyň şany bolýar. Şu şany dem diýişiň aralaryna boş ýerine dolan bolsa, suw degmäni bilen aýby ýokdur diýipdir. Ya bir damak ýeten çörek bir zatda dolan bolsa, şu aşağı suw girmäni bilen işgal ýokdur. Ya hatta gusulda diýipdir bir adam suw awurtlasa, suw üçde, şo da arçaykadygy harap bolar diýipdir. Awurtlandy sen agyň hemme suw ýetmeýär ki. Yani aýtjak bolýanym, o bir muhim zat däl. Awwala afw edilipdir. Onu yazacak yere yetmeni bilen ikilençde pardam değil sahih kavulda agny çaykamaklyk sünnetdir. Täret taýdan hiçbir müşkül ýok. Doldurmak gowum, doldurmak gow. Sıhhatini hefsetmeklik, saglygyny hefsetmek, saklamak we gelişini adam hefset saklamak o wajib bedeniň bir ýeri aýplasa şu aýbyny aýryp da şonu gow salim edip de ullanmak, peýdalanmaklyk boljak bolsa, şonu bejermeklik, dogurlamaklyk şer'an wajibdir o. Bir ýeriň degilse, ýa-da bir ýeriň yara düşse, şonu mesela doktora barmaly, dawa derman etmeli, islah etmeli. Şonuň ýaldyr o da. Soň o hiç bir şer'an müşkil ýokdur. Meniň özüm de 7-10 diýişim dolduryklydyr. Dünya boýunça da hemme mezahiplerde de jaiz diýip hemme uly mecmualarda fetwa berilendir. Hanefi mezhebi ulamalarda Iranda bolsun, Pakistan, Afganistan ola da jaiz diýendir. Aýşy de bir ýarym biziň döwreklerimizde ahurlardan bir ýarym bar. Şolar ýok diýip şöý diýerler, gadymdan diýişleri. Indi de ola bir azık demek köşüşüp ay doldursak doğru diýen de bar, doğru diýmeýän de bar diýip ola bir köşüşüpdir. Ve her hal ola näme diýen bilen işimiz ýok. Ýani şer'an jaiz däl de belki de wajib diýmeklik boljak. Allah jazaa haýr. Assalamu alaykum we rahmetullahi ve berekatuh.